yakasına bağlaşa Cehet çekip lebabıma. Bizim yaxşı var. Yaxşı koşun. Yaxşı koşunuz. Erenkem kadaleken. Oy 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 wow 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 wow. Tere da da oy oy. Assalamu alaikum doğanlar. Yine bu 12 sual gepleşimizde bizden mihmançılıkta Jean-Claude Van Damme değil mi? Arkayın diyor. Priyomlarını bilyene gireyim. Ağzan ilk öyle muştoklama, men patpişiklenme, yürek sözünü ayıp dersen ilk. İlk öyle hem de salamu aleyküm. Sağını sağ ordun göreceğiniz qoğruq bordun. Patpişiklerimler bir de bir yakın adamlar. Bizim her bir atlamız paylaşan adamlar. Sağını sağ ordun göreceğiniz qoğruq bordun. Yine şu Ahmet Orazguluyev dövrümüzde dinleyen, sınıf aytcan awa. Şol yaşlan stiline geçtiğinizde, şondan geçeniniz için kavat pişman eden vaktiniz olayam, kavat adamlar, negatifler nemedir? Doğrusu var katı yerlikli Oğuzoro. Sizin ödünüzde mara bir Halifan oğlu, Kumşehir Kuluyu var, bir hormat koyan Halifamın. O mekan zay cennet bolsun ya ayttın. Ine men şu halifaların aydımlarını aydiyadım. Indi men şu halifaların aydımdan soň bir yaşların bir kabul edecek aydımdan soň bularyň kabul etdi de. Eger kabul etmedik bolsalar pişman ederdim. Dönüp pişman edemem. Bizim Türkmenistan'ın, Özbekistan'ın, Qaraqalpaqstan'ın halk artisti Bağımrat Hamdanov haqda illeşimizde de bize de yakın olur ýaly bir kısa söz bilen vasfeda halifa. Hava. Zay cennet bolsun. Allah rahmet etsin. Şeýle bir soňky ömrüni bir küçül halifa bilen mara var. Gaty ýakyndan gatnaşanma gatbegen ýa. Ebebi ustat bar, onun ustatlardan hem ustat diýýär. Özümden bilýärsin, dogrudan. Şu halifanyň bir ak patasyny almak niyeti etdi. Şol halifadan diňe aýdym däl. Adam kärçiligi, onun yumşaklygy, aydymyň bir üýtgeşik bir inçe türlerini öwrenmäni gatken akbar eken. Özümden diýjek bolýan Bağımrat halifanyň ýörüýti Tunotda bir şkolagy bar diýen bolýar. Arkaýy Bağımratyň ýol diýip Bağımratyň şkolasy diýip bolýar. Mektep bolýar, mektep. Halifa Zanzay cennet boldy. Bizim ýaxşy var. Yaxşı koşun. Yaxşı koşunuz. Şu yaşlan stiline geçende birazcık şoňam bir kakoýty göterim goşandy bad edip pikir etýäňiz mi? Adamlara bir reklama diýsen da. Şeýle bir gaty laýyk ine şoňa düşünýär ekenin. Hawol. Ýaxşy belli bir öwrem zehinli oglan, zähmetli oglan. Başta şol aýdymyň öýde bir trend zat bolup belli bir ýagdaýlara gidip köpelip barýaka gelip goşulup şol bir hazam bir içinden mara dinleyijiler bölüş oturýarda ay bu aýdym näýlek eýle beýle diýip dur galy şoň hazam beter bara gyzyklanyrdy şoň. Şoň men damdamyň diýildi ýa oňa. Bir aýdym bir setim aýtjan izin dowam edädi. Böyle. Yakasına bağlaşa Cehet çekip lebabıma gün bilen su salamlaşar 30 dakip lebabıma Şahın aşık şol duyar eyzan mendek baki lebabıma Oy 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 wow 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 wow. Tere da oy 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 oy. Çalayıcı hareket oy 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 wow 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 wow. Aha. Bizden ýörüýti himayet kärwa. Elbette men aýtdym da Ahmet Damdam bilen gepleşip aljak diýsem, öz ýörüýti sowga duratypdyr. Aýdymjan üçin, siz üçin elbette aşgabatda da bolmaly täzir market. Bar. Bark gördüňizmi? Bizim ýanymyzda esasy öwden şondan edýär. Daşda. Amjan inne gelseň toýada da öňünden habar et. İnşallah. Ýa aýtdym biziň Ezer studiowa goja o bolýar 1 minutlyk, 1,5 minutlyk
video çekilýär bilenmi? Ha, ha. Şonka goýjy täze aydınlaňa tuk tuk tak tak aydınla käneken tüýelim. Şonu videolar oňar berersen, İnşallah. o bizim täjir markete aýlarsan, Yetip etdi inşallah inşallah. Yine ýörükse täjir marketiň adyndan ha. Billah. Ha. Sağ ol minnettar. Aydınca gelersen görünküde. Yani içinde ne yapmadığını? Şu kızıklıdır ayo ara. Aydınca hoş gördük Gezir seni. marketin adından küçükçe soğuk yönü aydaydı mı kan? Ayda. Onu katı kızıklandırdın ağam. Ne emek hadi. Aydayın mı? Fikirlerin bilin hani öldürüldün de şimdi. O komentarda belli. Komentarda belli. Ay maşin açar lan katejin açar. İnşallah olur mu olur? Renkem kadar eken. Bağırdı kadar. Onda sol 3. aydım ağam. Bağda kızıl maskıvici. Atamın öylörünü den bilen duşuştum minüp çıkardım dım. Dasta amcan. Kavrelkasın Allah candine halkın hizmetinde toylarda yadı. Dikler canı ta ol. Yürek sözün açsın. Paraat yurdumunun devam olsun. Her gün toy bayram Hudaýa şükür halkymyz agzyr bolsun. İl halkymyzy, il yurdumuzy agzyrlykda jemläp bol elinlikde ýaşadýan hormatly milli liderimiz Gahrman arka dağımyň, arka dağly Gahrman Ferdarmyň janlary sag bolsun. Tutýan il bähbit yurt ähmiýetli işleri elmedam rewaçlary wetenden biri bolsa inşallah yurdumuzy wasp edýän, dostly wasp edýän, enaçan wasp edýän, beýik töýüni wasp edýän, adam kärçilik wasp edýän, sunugy wasp edýän, gelin gyýynlarymyzy wasp edýän aýdymlar bilen, wasp edýän aýdymlar bilen inşallah il halkymyzy toy bayramlaryny inşallah berýär durarys. Avca görnüşler aytsana ertire çayda oturmalı. Görnüşken de aydınlandı abi ha. Görnüşken. Maşin hatta var tüölüm. Söwda hakda da bar. Daşta. Täsire dowut, söwda bolsun, söwdalardan peýda bolsun. Taze olam. Tamam. Toylarda görüşmek Tamam. nesip etsin. Bolýa.